Gepler aşgabat. Gadirli radyo dinleyiciler. Häzirde magtumul muşşeýiň Biledi atly radioýuny neşdirýär. Durdugulu yekelip bilen öwrenşip bilmejek ýaly. Ýöne bolan ol öwrenşmeli boldy. Aýaly pahyr aradan çykandan soň oň dünýäsi eliň aýtymyna geldi. Dünýä başyna ýykylyp barýan ýaly boldy. Yekeje gyýda aqpyldanam kişi maşgalasy. Olam özüp kemale gelenden soň durmuşa çykdy. Şeýtde de öýde durdugylyň täk özü galy berdi. Ene bir günem goňşa wa durmuşa çykan gyzy Aqpyldan kakasynyň ýanyna geldi. Kaka, gurgun otyrmasyň? Basıl sen mi gıydым? Tüveleme. Bu at gelýärsiň öýde basıl hiyalyma da getirip bilemokdum. Sene oňoraýdyň, ay berekella gıydым. Kemal şeýdip gelir durarlar ahir. Habarylja geldim. Ana. Toy habar bilen. Ay tüveleme. Saglyňyz nähil kaka? Ýaşy. Daşyň içiňem goňşy olamlaň. Hemmiz amanetinmi? Gülýali. Öýde ýagdaýlaryňyz nähil gıydым? Şükür gowy. Ay tüveleme. Men agtyjaklamam oňotmy. Howa. Oho. Aslında maksat can alım geleyipsin. Bu babasynyň ýanyna galar da. Muňam gurrungy şo da. Babam bilen soň özüm barar niýe? Oň eşegine minjek diýe. Dogry diýedi. Men oň bilen bolamda günümiň näýili geçenden bilem. Ýogsa da toýuňyz çyndyradypsyňyz aw. Hey tüveleme. Oňa çaý salypsyňyz. Toy eden ne diýen zat? Edil tüveleme, köşük ýaly. Saglyk bilen ýaşamak nesip etsin. Onu aýtdygym bolsun kaka. Öňümizdäki din çalyş güni biziň toýumyz. Jaý toýy. Oň bol. Oňa da näme uzak möhletem ýok. 2 gün galypdyr. Toý eden öňüreginden bararsyň da. Ay, barıp bilsem bararmaýdym. Bu garry janyma edenýän adam edibem bilemok. Bu mallara da oň sösüni. Bu janawarlaram eliňe seredip durda. Ýogsa da mal nämeňe gerekdi? Sen öz janyň oňursaň azmy? Men saňa näçe gaýtdym, mal edinme diýip. O sen ýaman horlar. Wah, menem gıydym bir zada güýmenmen ahyry. Şolara güýmenip bermesem men äwril günmem geçecekler. Ondan adam paýr ölmese gün olamaly. Başga ýerine agram salasym gelen ok. Yeterlik pensiýalyň, ýeki janyňa näme harçlanýan rüýtýän. Bolmanlygyna da biri baraýynda boljak ahyryn. Öýdeňiňi tutýan da kaka. Ay olagundan barmalam mor. Häzir öz janym özüm süräp ýörkem boly. Size alarm yetmesin na. Ýogsa da kaka? Hawa. Sen hür daýdan tanýamyň. Bir wagtlar goňşy bolup oturypsyňyz. Öýden gurrun berýärdiň ahyryn. Näme ýadyma düşmän. Oňa gelin wagty hürje mal ýerdiler. Yaman haýwatly gelin o. Özüne göwün ýetýärdi. Hawa oň bilen goňşy denýäl oturypdyk. Ine şo hür jamallaýdy. Düň biziň öýümizde bardy. Sen sordy. Asıl o şeýregem sen öýüňe de gelipdir.
Ýöne gapyňdan girip bilmän ýene izine gidipdir. Be, yer menden ona näme gerekdik? Bay, onu görmälim mer kän wagt geçipdir o. 40 yılla olayıptır. O seni görmekçi. Bir hili müýünli ýaly. Bilmedim oň sebäne welin. O seni görsem diýe. Onsoň men oňa näme diýdim? Geljek diýin jalşyny biz jaý toýuny tutýar. Şonda kakamam geler. Senin biziň toýumyzy görseň umat bolar diýdim. Häzir o bizi otyr. Görýän bolan o ýeke ýaly. Ogly gydym ýok bolmagy çemeli. Sen kaka toyu öňüreginden barda öýüň beýemçilik et. Hem köýne goňşuň Hür Jemal bilen gümürýamar edersiň. Hay öyle. O eteňiň ýüzüni görür ýala däldir bol. Yer bolýar. Güni gelen keýiň iki gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Güni gelen bolsa göräýär. Ýöne oň menlik näme habar bardyk? Hay bolýar. Arkaýyn bol. Men ertirjik barar. Inniden soň malgyrağım adaryn çekerini öýdemek. Bararmydım. Durdugulaga gyýdy Aqsultanyň jaý toýuna bir güne güllenmedi. Özüniň kapysyna bakyp oturan iki sany baga goýunam eşeginiň öňüne salyp toý gatançy diýip eltdi. Onu gören Aqsultan örgökden geldi. Muň azar etip ýören zadyny ýeri beýtmeklik näme gerek dahyryn? Hay. Ýeke janyma näme ýetýän? Onu toý gatançy diýip getirdim, alaýarlar gyýdy. Hür Jemal bilen tötenlikde bolan bu duşuk durduglagan kalbyny gowatgulagy saldy. Ýaşulyň garşysynda özüniň 40 ýyl mundan odalky goňşusa türdi. Oň odalky odan hem haýwatly keşfinden oňulzat galmandyr. Aýal gartaşypdyr. Saçyndan şal giripdir. Ýüzlerine ýygyrt görünýär. Ol bir hili müýünli häňde dilaşdy. Ene durduglaga. Say sebep bilen duşuşdyk. Soňky ýyllarda seni görmek hyýalym meni hiç öz yktyýaryma goýmady. Oturup oýlandygymça da men özüm bir hili müýünli duýýan. Aýtýaňyz näme Hür Jemal? O ýyllar durmuş agyrdy. Adamdan görýär bolmady. Şu agyr ýyllarda sizi talap diýen ýaly alan bileziklim maňa rahatlyk bermedi. Onsoň men siziň soraňyza çykdym. Gapyňyza da bardym. Ýöne girmäge ýüregim diýen etmedi. 100 otdan üstü diýenleri. Güni ýydyma dolanynym. Ahir men gyýdyňyz Aqsultanyň şowada ýaşaýandygyny eşitdim. Tuweleme. Adam kärçilikli gyýdyňyz bar eken. Oň ýüz keşbim, ýüregim edil ejesini meňdep dur. Men hemme bolan zat oňa gurrun berdim. Keň görmeli zat. O men diýsem oňa garşylady. Men bolsa
o meni italan sanaca döndürür öýdüpdim. Çekinýädim. Her zat diýendiginde de meň ýüregim denan ýüregidir. Ahir düşünüşmeli ahyry. Bagşlaň. Biziň şo söwdamyz bir hili talaňa meňdiýädi. Hey. Aýtýanyňy näme hür Jamal. Bir ýerde razylyk bar dagry. Ohy. On delile getirjek bolmaly. O söwda talaňdan başga zat däldi. Bu waka 40 ýyl mundan ozal bolupdy. O wagtlar durduly menden jahilli. Ýaňja öýlenipdi. Aýaly Gülten bilen öz başlaryna öýüşip bolanlaryna olaň ähli olsun towy ýükleýmelli. Yorguny çökden başga datlar ýokdy. Ýöne olar garyplyň öňünde, agyr gonuň öňünde bir jigim mizderilmediler. Uruşyň ýowuz günleriniň ömürlük däligine olar oňa düşünýärdiler. Ine öz başymda bir öýüň ýesem bolluk. Hemişeler öýlenen ýigit öz gelinligine näme de bolsa gara bir kymmat bahaly sowgat berer eken. Hala serpa ýapar eken. Meňe olatlar etmäge häzir ýagdaýym ýok. Onu sen özüňem bilip duransyň. Wagt nämemişin. Janyň sag bolsun. Uruşyk durur. Umut günler janymyz sag bolsa entek öňdedir. Dogry aýtdy. Bilatlaň wagtlaryny akylmyz satýar. Ýöne men ejemden galan sujaga sowadym sen al. Ejem paýar şu biledikleri gelini bere urgun. Bular ahli trawyny belli bolan kümüşi hol saýa satypdyk. Muň ýal şaýsap gatsyrekdir. Oňutça sakla urgun. Her ýyl agyr günlerde de ilinden gidermegin. Bir döwletiň başadyr diýerdi. Garraja mulatlar bilip diýipmi ýa-da bilmän diýipmi garadony bile goýup gitdi. Indi bolsa men muny hakyky eýesine goşurayn. Gülsün biledikler daqanny. Oň ak süýtýäli bollumly bileklerini bışay diýsen oňat gelişdi. Ýöne ol bu atlar o zatlar daqanmagyň ýeri däldi. Ýyl agyrdy. Uruşyň bolsa gadap wagtlardy. Gözi şeketli bolan durdugylyny fronta almandylar. Ol ýokdam harby komissariata baryp, özüniň söwüşmäge ukyp bolan suwd etjek bolup durjuşdy. Ýöne ol bary biderek boldy. Onu owada galdyrdylar. Ol kalhozyň suwuny tutýardy. Biz biledikleri ardaly bir zat ýaly saklap goýarys. Uruşyk durur, dünýäler awatlyk gor. Ine onsoň sen beren bu sowgadyňy men toýda daqanaýaryn. O sen öz altyar. Dogrudan hem bugün bu zatlar daqanmagyň wagty däl. Ay gün aylanyp durdy. Qatçylyk adamlaryň gurbuny alypdy. Ene bir günüm kalhozyň başlygy frontdan bir elini alyryp gelen anyny goluk Durdulyň kapysynda peýda boldy. Durduly. How. Han bäri çık. Howa, salam alaykum an. Aleyküm salam. Sana bizim mühim bir tapşyrygymyz bar idi. Sen şonu boyun almaly bolşak öýdän. O näle tapşyryk? Sen brigadierlik kabul et. Akşam problem ýa maslahaty boldy. Senden laýyk adam ýok. Brigadan ähli adamlaryna ýygnajak. Dogrusu
Ayal evtat çağalardan başka adam galım değilini. Olara da salat alarsın. Karşı olup duraslar yoklu, gayrat edin. Gayrat etmek kıyın näle? Ýöne oňuray zaman men. Oňurursun, näme oňurman? Näme ozul koňur ýanlaryň ütköşük şahy bam. Ýogsa da bir ani ýön kıvrga dermer. Rejebi näme boldy? Onu fronto çağırýarlar. Şaýyň tutup gelipdirler. Yerini kime bolsa garaz birini bellemeli ahiri. Ýöne sen häzirlikçe suwçulugyň bile ýöretmeli bolarsyň. Gelinin gülsünem sana kömekleşer. Heme suwçulugy ýöredin. Hemem bir gadirligi. Häzirem men sana ýöreýte tamsyjak zatlam bar. Olar gidenlerinden soň Durdugylyň goňşusy Hür Jamal ýuwaşlyk bilen kapyny açdy. Bu wagt öýde Gülsüniň ýeközdi. Gülsüniň Hür Jamal halam ýanyny ýüzünden bildirip durdy. Goňşy? Saman jatranmasyňyz? Wy ýogsa da ýanky başlyk näme diýip gelipdir? Näme adamyňy pronto beýleka agratjak bolýarlarmy? Haram golok, ýönülüge hegeleneldir. Sen näme oňy beýle gargynýaň? Dogurdanam ýönülüge gelmendir. Ýöne oň hawary erwedem del. Ha, ne bileýin, Heri, näme diýip gelipdir? Sen şonu gaty bilesiň elýärmi? Ay ýok. Gatwyr biletim gelip baranok. Ýöne barbar eşdiler. Goňşy aratyna tirgidilen bolup ýermek näme gerekdi? Meni himmetin bilýän ahyry. Bilýän bolsaň näme üçin soraýaň? Ay, öýüň ipledejek bolýanna. Näme? Adamyňy bir gatlyga belliýärlermi? Bilemok. Sen hemmesini belet ýaly. Hawa hemmesini belet. Recep Brigat pronto diýe. Oň ýerine de Durdugylyny belliýärler. Habar menden al. Wy, biziň ýanky başlygymyz anygolagym öýlenýämiş diýerler. O näme de hiç zat duýdurmadymy? Ýok. Bize oň ýaly zat eşitimiz ogam, eşitjek bolbam ýerimiz. Vay, bir de millen eşten gırrımday diýatlagy. Ýoksa da, şuň ilerki degirmene dänejigimi berjek bolýan. Ýöne elini adam tapamok. Siz näme diýäňiz? Bartygelligi diýýäňiz, habar ýetire görýän. Hay, biziň degirmene ýerer ýal zadymyzam ýok. Menem şonu bileýin idim de. Horugyan bolsaňyz men size adawlyk kömek edip bilerdim. Goňşy himayet etmelidir. Kıyamet gün goňşudan nipdirler. Gülsün oňa jogap bermedi. Ýöne entekler Hür Jamal giderilýärdi. Ol süýnüp sarkyp ýüzüni gözüne oýnadyp esle salyp durdy. Goňşy, sen ýönelige gelmensiň. Bir habaryňa bar. Dogry aýtsam, bir habarjygym bar. Soramak bir hilregem bolsa, sen menden göňmürme. Öýkü kinedir ýazada aýtjak del. Sizde gyzylly biledik bolmaly. Onu satmak ýalyňyzda ýokdur da. Sen onu nerden bilip bersiň? Oy, onu bilmeýänmem näme. Eger satmak ýalyňyz bar bolsa, pikiriňizi bileýin idim. Bardygelli däne dure çalşak bolsaňyz, ilki bile maňa duýdura beriň. Men oňşarny goňşyjan. Menne beýle hyýal ýok. Bardygelli satyp sowjak bolaýsak, ilki bilen saňa duýduraýar. Onu öňüň soňa satmaly bolsaňyz gerek. Bolmandygyny da onyňyz bider edip gider. Prontin şaýdep ýygnalyp başlapdyr. Ana birden Durdugyly gelerde onu alyp gider. Satmaga dözmän ýören zatyny mugut berip goýberer. Onsoň ökünürsiň. Ýönüň peýdasy degmen. Men Durdugyla beletdirim. Ahir ýüregiňi dökdiň o. Durdugylyň eden işine men hiç wagt ökünmen. Prond üçin gereklenilse asylym. Onsoňam habaryň şoň ýaly habar bolsa, men saňa jogap beresim emelenok. Gülsün
Öz gaharyny bäs gelip bilmän gazany götürüp öýden çykdy. Oň süňňi saňylýady. Goňşusy Hür Jemalam oň ýygy bilen daşyşyga çykdy. Howlukman dähedem desem edip öýlerine bakan urady. Görüňde. Özlere kulüpsünne. Gögünlerim kap dağınna. İğnege bir döwüm çörek tapan oklar boli yine hoňul eden molyalara. Ahy, häzir az ölmeden oň aýmaly ahyry. Bide bulara ýaşylyk etjek bolýar. Bular bolsa meň maşyma. Bay. Şowun durdugylyk hemişeklerinden giçgeldi. Ol ýadydy. Ýeginne atyp gelen pilini tamyň düýbüne oklatdy. Keýpsiz galy öýe girdi. Ojokda çygar odun tüttülep ýanyp durdy. Ol howlukman çok oýnaýardy. Öl bolan dolaklaryny odun kaptalyna goýdy. Oň ähli hereketin syynap duran gülkün oňa ne sagyrjylyk bilen habar gatdy. Näme? Garganjak zadyň barmy? Yok. Şuat ölür ýaly ýatapdyryn. Ýatadym geldi. Hey, onuň üstünde çalak suluk garwanyny. Sen maňa garaşmady, özüň naharlanyber. Näme? Brigadiram bolluňmy? Kär gutly bolsun. O garar. Boynum zatdylar da. Erterem äli brigadaň silenden ýygnap geçirmeli. Raýonyny müriti adam geljek. Kim fronta näil kömek edip bilýän bolsa, bir ýere ýygnamaly barny. Saýsep, jorap, dolok, artyk masyly geýim, şolar ýalatlar fronta kömek etmeli. Ine, ana şöýden dogry mene näme eltip berjekdim hakydama gelenok. Ýöni eliň oşurup oturam bolmaz, kömekdir. Biz ýyle göreli bolmaly adamlar. Äli kişi bize seretip duranlar. Oň ýazdadyň alydasyny eder oturarlarmy? Barymyzdan berer. Iň bolmanlygyny gyzylly goşa biledimide bar. Ha? Şonu berip bilsek kemi ýok. Şuň ýaly ýerde peýdas degmejek bolsa bolmaz ahyry. Ay, ola men ýadymda da barly. Ýöne inni ähli zat şoňa diýeýdimi? Menem onu gysanyp atyrama goly ata-baba nesille miras alyp gelýän şu gymmatly sowgaty elimizden çykarasym gelen nokta. Oň başga bir alajy bolmamy garay? Oň başga alajy bolmaz. Barymyzdan berer. İl bilen gelen toýda bayram. Saglyk bolsa soňra mundan owadanam edinerdi. Ýaňy men gelerime garaşyp Hür Jemal ýolda oturan eken. Haw, Urplay almış da. Hamala kömek bereýän bol. Ondan menem ondan kart pul diledim. Ýeçilli. Ýöne sen gaharyň gelmesin. Başga alaç ýok. Alaç ýok, düşünýärmi? Ertedi, durdugyly ýerden turup taçan başyna geçende ýene-de goňşular Hür Jemal kapyda peýda boldy. Oň gelenini halamyan gülsün, ýüzüni gözüni çytyşdyrdy. Durdugyly bu ýagdaý aňdy. Ýönül aýalyna ýuwaşlyk bilen tapşyrdy. Goňşy bilen işim bolmasyn. Men özüm urlaşarym. Sağa many ördüňizmi goňşy? Ha, gel Hür Jemal. Sağa many örlendir, özüň näili? Özümden bir mydar bar. Men gelenmi gülsün halabam duran näldir weli. Ýöne sen bilen düýnkeden gurrunmyzyň netijesini biläýin diýdim. Hey, gepdir. Düýnkeden gurrunmyz şonuna da galýa. Sen maňa 500 manat gardy ber. Şonu 2 hepdede eltip bermesem, men sana şo biletligi bereýin. Puluň tapsam boly. Onda başga gurrun. Biz beýle gepleşmeýändik.
Tapmasaň biledigi bermeli bolsun. Pul tapaýsaň boli. 500 ederek 600 manat eltip berernidiň. Näme eýýäm ýadyňdan çykaraýdyňmy? Be, adam zatla gerek diýlenni. Ay koy 500 direk 600 bolsun da. Näme şo pulun? Ýanym bilen galyp geldim. Noňarpsyň. Ýöne soň ýatlattyrjak bolup durma göri. Bolýa, sag oturuň. Bolýa, sag bol. Ediýanyň näme durduly? Şo tetelliň zady gerek gel. Bu sen nämeňe derkardy? Gülsün. Canım, bir yeketek çıkarlığı düşün. Fronda kömek için bizim qaraz bir zat bermedi ahiri. Elin moğuşur oturup bolmada. Berýän maşanyň melbetde çıkarsa. Ýanqyýaly öz ganyny öz sorup ýörenleriň minnetli sözüni çekenimden ölenmem ýaşdyr. Biziň şo biledigi kömek üçin bermegimiz gerek. Gerek deregi ýykar. Häzirim bolsa oň puluny eltip ber. Gaty dar gursak bolmadyr. Azıcık sabret. Hemmesiniň bir zady bor. Gerek bolsa biledigen berer. Baharam yetip geldi. Na kinnemedi. Davetine yıkı vermeli. Tohummadı yeterlik boğamka. Buğday däneleri juda qat bolansaň, kalhoz tohumluk däneni rayon merkezine gidip getirýärdi. Rayonyň kalhoza berýän bu kömegi ölçegilýärdi. Her bir gadanyň ekmeli belli ýeri, sepmeli belli tohumluk dänesi bardy. Durdugylyň bir gada hem ertirden başlap ýazlyk buğdaýlary ekip başlamaly. Yer taýinli. Mallar adallar sürüljek ekiljek yerlere ugradylypdy. Birden oslogsyz ýagda ýüze çykdy da duruberdi. Kalhoz başlaw anyna gulak seher bilen durdugylyň üstüne basdy. Durdugyly. Eşitdiňmi? Nämäni? Ah, şimdi eşitdi oğammy. Tohumluk buğdaýlamyza gurlapdyrlar diýär. Näme? Sen kimden eşitdin? Kimden eşitemde näme? Yalançyk çok gumanasy ýok. O yer firmägiden adamlar gelip aýtdy. Oň ýaly erwe tabar yalan çıkan okda. Yeri inni ber habarny. Biz näme etmeli? Vah, içigar yeter yerde qaytytdy diýenleri bollaw. Näme o ýerde sakçy eleki ýokmy? Hanuny getiren adamlar nerede? Mene häzir jikme jigi bilen bilýän zatym ýok. Näme diýsen, sen özüň hayal etmede şo ýere bar. On saňa esasy zat tohumluk däne tapmak. Yerimiz o zatlary nerden taparys? Alyp gaýdy bermeli zat bamy näme? Dur janawer. Kimin günäkärdigini bilmeli. Irehim etmek bolmaz. Düşnükdimi? Dur canavar. Çık! Durdugyly aýaly Gülsüne de duýdurman atatlanyp dağ etegine buğday ekiljek meýdana gitdi. Ol dağ etegine baranna bir topar adamyň sowuk nazary onu garşylady. Olaň ýüzi aladally. Oba ýaşulty Amangulaga iýlen öňürti ýagdaý mälim etdi. Bizim tohumluk dänämizi öten akşam kimdir biri alyp gidipdir. Eşitdim. İki adam bir araba. Biz olaň ýygyny ýydarlap demir ýoluň moýuna barýançak alyp gitdik. Hawa. Ugur şähere tarap ýaly. Şondan maşy bilýän adamyz ýok. Özünem aman geldi iýçi ýydarlady. Ýöne ýel turan sebäpli oňun belli bir aýdyp bilen zady bolmady. Ýoksa şondan ökde iýsi hamydyr näme? Doğru. Kimin sakçysy?
Sonça da kim anılıp gidilipdir? Ne mudattan sakçı yok mu ha? Bak bolonnu näme? Yumruk ýaly bir oglany sakçy diýip goýupdyrlar. Yatyp galypdyrny. Hana ol ağla otur. Yedik. Yönünün peydası näme? Hana ağla otur. Ağlak geçtin lay. Durduguly özüni yere goýup esle salymdym oturdy. Adamlar oň agdynan alyp burdular. Oň agdynan çykjak töde garaşýardylar. Inni ketmeliýişiň çäretini gözleýärdiler. Adamlar. Yer men size ne maslahat berip bilerim. Ýönemin bir zat aklym çatýar. Bu ýerde bizim beýdip üýüşip durmamyzdan çygyp dalan peýda ýok. Näme de bolsaň başga bir çäresini agtarmaly. Dogry aýdýar. Beýdip otursak günümiz beýderek geçer. Meňe bir maslahatym bar. O ýeri Her kim başaryp bildiginden tohumluk däne tapjak bolmaly. Öýdäki iýjek bolup ýygyny anam bolsa getirse kemähe däl. Hawa. O zatlar köpün güýji bilen düzeltilmese bolmaz. Her kim tapanjasyny getirsin, işi çartlanmak gerek adamlar. Dogry aýtdyň adamlar. Bizim helsinni ýer sorup durmagy bol telki suwumuz hem ýok. How. Yerimiz bolsa tagtdan çykjak. Dogry. Ertip ýerden sähäriň çygy bilen ýene de ikişe başlajak bolmaly. Ar gidelim adamlar, gidin. Başga alat ýok. Bizim bu maslahatymyz iň döwletli maslahat. Adamlar gayrat edin, janyny gonur. Ýagdaýyň kynlygyny bilem bilýäs. Näme de bolsa da boş gelmejek bolun. Qarz gowula geçdiňizde göterimni tapsaňyzam alyň. Bahasy bilen oňuş ýok bolun. Wak ola, kalhos sizin hakyňyzy diýse ýok. Gadaryňyzy biler adamlar. Wak soňrak gün kalhos size artykmajy bilen berer. Bu köpüň zady bu ýagdaý köpçülik bolup düzedilämide başga lat ýok. Adamlar gayrat edin. Alpan ura, gerre ura. Ýekşe başlamaly, ýerden başlamasak bolmaz. Adamlar gayrat edin. Adamlar alada bilen dargaşdylar. Olaň boş gelmejegi çyndy. Her kim öz ýanyndan pikir agtarýardy. Durdugulam garanky düşberenine öýlerine geldi. Oň gelerini garaşyp oturan Gülsün adamsyny daş işikde garşylady. Kalhozyň tohumluk däne sogurlanypdyr diýerler. Şo dogrymy? Sen onun ýerden eşitip ýördiň. Ýa-many sana kim aýtdy? Eşitdim de. Kimden eşitdiň? Hür Cemallan. Ýöne sen bilen gürleşmekçidi. Eger isleseň men onu sen ýanyňa çagyrayyn. Bar çagyr. Çagyr. Gülsün komşularına çıkıp gidenden soň Durduguly öz bilen gürleşdi. Megerem Hür Cemal oğurlunyň dänileň nirdedigini bilýändir. Oğurluň kimdigine maňyan bolmagy mümkin. Sebäbi bulan öýüne her hil şüpheli adamlar gelip gitdi. Olardan ýagşylykdan başga zata garaşaýmaly. Belki ol uçulraýat. Oňşusy Hür Cemal bilen aýaly Gülsüniň türkeşip gelmegi oň ünsüni bozdy. Goňşy? Men çağırdyňmy? He, çağırdım. Ýöne-de özüň meni görjek diýipsiň ahyry. Hawa diýdim. Ýöne göwnüňe mümkinlik gitmesin. Men aýtjak habarymyň sizi hayran galdyrmagy mümkin. Hawa? Men iki daşyň arasynda galan adam. Size şu habary aýtsama bir del. Aýtmasam bir del. Menim zora düz gelip bilemok. Hawa? Haýdy berdi. Siz tohumluk dänesiz kösenýämsiňiz. Ähli däneliňiz ogurlanypdyr diýerler. Siziň şu däneňizmi ýa dälmi men onçasyn bilemok. Men aýt diýilen zat aýdýan. Beri. Satlyk däne bar diýerler. Gerek bolsa men siz şol adamlar bilen duşup biljek. Şey diye. Ýöne bu habaryň men üçin garaşylmady habara däl. Hür Cemal. Senden dogrusu şeýle habara garaşýardym. Sen asıl men marada beýle pikirde ekeniň o. Men haçandan bäri ýakasy belli erwet bolaýypdyryn. Men sana erwet diýip gowy diýemok. Sen ýanyňa her ýyl şüpheli adamnyň gelip gitdiýänini bolup belli zat. Şolaň oňly adamlar däldigini aňýan men. Beýderek güne götermezler.
Olar men doğan garnaşlam. İlen çalannam. Adam bolan ýere adam gelir. Açık kapıdan ýadam ýakynam girip çykmalydyr. Eger bolýar. Han gurrun uzalda oturmaly. Bize dänen gerekligi etsin. Biz olar näde bolup bileriz? Näme baha kesseňiz oňa? Waye. Näme baha kessiňiz diýmedi? Näme baha kessilerdi? Aýar şeýleken. O bahasy çekip tarsyp oturar ýalyl. 8 halta däne ekidilçi ýaly başy bozulman bir ýerde dur. Oň bir gysymdan bir adam emellen ok. Ýöne oň bir topar şerti var. O näil şerti? Oň şertini o barada edilen gurruňy kimden başga hiç bir adam bilmeli. Başga bir adam şu gurrunlar eşdäýse, biz ähli zady şertim şahym etmeli bors. Razymysyň? Ha o yer razym mamda. Oň alak gümürtük gurrun etme. Razy bolsaň erkek adam ýaly razydyrny. Sözüňde tapyljakdyňa da andyç. Yer bolýar. Sen aýdanyň bolsun. Men sen şu şertiňe razy. Men bir ýerde de ağzym ýarmaýyn. Onda şeýle. Şo dänilen bahasy üçin sen özüňdäki gyzylly bilezigi berersiň. Başga senden hiç zat bilen oklar. Gorulan öýde çöp düşer diýenler bolýar. Haýsy zat arzulasaň, oňa bir ýedar köpeleýi. Men onu berip bilmen. O näme üçin? O men özümki däl. Yer şondan bir gep boldymy? Göwnüňe gelmesin. Şo biledik men özüme ha gerek del. Men bir ýumuşak oglany. Aýt diýdiler aýdýan. Razy bolmasaňyz ol öz işiňiz. Ýöne oýlanyp görseňiz biledigiň bahasy ýetendir. Şular ýaly gahat ýyllarda şonça däňçin oňa 10 esse gymmat zat berýärler ahyry. Durdugyly bilen hüýrüň gurrunyň daşkulakdan diňläp oturan bolsun, saklanyp bilmedi. Razy. Oň ýalzady üçin razy bolmam gerek durdugy. Meni gynanýandyr we göwnüňe getirme. Köpüň behidi üçin men razy bolýan. Şaýsep daqynylyp ýörlenligini beýle horluklar bolmazdy. Bu zat gözüňe iýler ýaly döwür del. Adamlar frontda jan alyp jan berýärler. Biz bu ýerde sehelçe zadyň gurruny edip oturýarys. Janyň sag bolsun. Ondan müňesse gymmat zatlar huyran bolmaýam näme? Asyl senem bizim gurrunymyň näme oturan ekeniň o? Yek ýigrendim iýilim gurrunyň näme oturan adamda. Diňler ýaly, diňlemez ýaly näme gurrun edýämişiňiz? On soňa men öýümden çykyp nire gideýin? Gurrun beýle gizlin olsa, öz öýüňde etmeli ekeniňde. Bir ýerde hopup oturar zat ýok goňşy. Bilediň hakykaty gülsüniň özü. Men razy bolmajak bolýanlygyň esas sebäbim şonu. Yer bolýar. Biz haçan şu toğumluk däneler getirip bileriz. Şunu akşam gitmeli. Ýöne oňa sen özüň dälle men gideýin. Eger nanmaýan bolsaň, ýanyma aýalyň goşup bilersiň. O boljak zat däl. Ha? Sebäbi gülsüniň ayagy agyr. Ay, beýle bolmanda men onu giýjäň bir wagty seňe täýärni berip bilmen ahyry. Oňa men özüm gider. Yer bolýar. Gepleşdik. Ay dogunmadyny arabany häzirlep goý. Biz ýola düşeriz. Ýaşy. Hür Cemal gurrun kutordu kazap edip kapay yönüldü. Birdenem bir zat ýadyna düşen ýaly taş eşikden ýene ýerine dolandy. Biledi goltuňy salmagy ýadyňdan çykarma. Ýoksa boş gaýtmaly bolsun. Bey, el munay.
ata baba netillen netile geçip gelýän ýyle belli biledigi elden çykarmak gülsün üçin aňta düşmedi. Ol bir ýagdaýa parkda garap biljek däldi. Oň ýüregi eldi. Holu soýaly ýyle belli kümüşçükden elinden çykan bir tätin biledik edil zadylýanly. Bir biledik köpüň dilinedi. Gelin gyzdan ardydy. Ýöne ol gülsün ýözüniň gynanýanyny adamsyna duýdurmajak bolup çalyşýardy. Ol ýeňillik bilen turtdy, köne sanyň agdyny açyp, ondan ýağlyga dolangy goşup biledik çykardy. Al. Köpüň derdine yarasyn. Aslynda da şular ýazatlar sewdalaşylaryna köplenç derdine yarasyn diýilýär. Dogrudanam dertligünimizde derman bolup bilse, biziň başga näme armanymyz bar? Men sana hayran galýan, dulky. Şeýit ýaljagym waşyň tutmady. Başga ýere bolan bolsa, köpüň dokulyny etmek maňa galypmy diýerdi. Sen meni oňa tanamansın. Ýyly münim bolmasa, aýym münim dogmasyn diýlenler. Men bu zatlara ullakan par goýbam durmak. Ýöne menden beter özüň gynanýan ýaly. Goýsana ýa. Gynansaňam başga ýagdaý ýok. Dänäne kersiňiz, ertekün bir dänen müň bor. Harman alarsyňyz. Ulyl size alkyş aýdar. Şondan ulan bir baýlyk gomy. Doğrudanam, men sen oňul tanamandyr. Sen menden zor çykdyň, dul kelsin. Giden bilezik bolsun. Durduly. Sen alkyn ýatda aýda oýansa diýinsiň al. Haýdy men aýdor. Siz ýola düşmeli bolsaňyz. Sen bu gurrunlaň. Meni bir gezip geldi. Alada gaýgylar azaldy. Bir neme göwnüme müýňedi. Durduguly adajyk gyşaryp diýinçiranjak boldy. Ol iýinjalyp ýatyp bilmedi. Durly pikirler onu ygtyýaryna goýmaýdy. Ol başyna doğrunyň bir ýaryny çekip gözüni berip gümdi. Öz-özü bilen guruluşdy. Doğrudanam. Biledik goýelyň nämetini gerek. Ýurjumanyň arkasynda turan adamlar nähili adamlar ka? Olar tanap bolmazmyk? Özleri owa welede adamlar bolmaly. Olan koňly adamlar däldigi şeýle de belli. Maňa häzir ehli zatdan meter tohumluk däne gerek. Şu dänäni ile salmaly. Onu alyp gidenden kimdigini biljek bolmaly. Hanen tek howluk maýyn makaly. Padatlaň soňy nähili otururka. Onu soňam yedilen wada içilen ant bar. Sözümde tapılan. Olan kimlerdiğini biljek bolup, birden baryny bulaşdyraýmaýyn. Ay ýaşyp barýaka, Durduguly öz goňşusy ýürüp elinden araba minip ýola düşdi. Gelin araban demir ýoluň gabat gaýratyna kum etegine waka sürmelligini aýtdy. Bulaň öňünde giden bir boşluk meýdan uzalyp ýatyrdy. Araba owadan kimse saýlanyp gumokdy ýola düşünni. Durduguly öz barýany gurun anyklajak boldy. Ýurjumal, sen odul şähere tarap gitmeliň ýaly edipdiň. Senin baryan urumuz başka tarapalı. Yerini sen ýanyňda oturan bir denen maşgaladan çekinýämiň. Ýa-wal. Şuň ýaly çoly meýdanyna, şuň ýaly asuda giýje senin menden eýmenýämiň.
Gurrun köpeltmede sürdüýlen tarapa sürüberde. Bor. Çiw. Durduguly oňa jogap bermedi. Jogap bermäge dogry ýagdaýym ýok. Hür Jamal bolsa Durduguly bilen ýanaş götürdi. Başaryp bildiginden Durdugula tarap gatmylçyrýady. Durduguly bir gyra çekillikçe gelinim oňa tarap beter goýlaşýady. Hür Jamal'ın tüýüşip gutulup bilmejegine aňan Durduguly araban taklady. Dur canavar. Näme diýsin Hür Jamal? Şu araban ýara sen sür, ýa-da men sürey. Ikimize bir ýeri darşan etdi. Erkek adamdyrnam diýjeksin. Şondan soň olaň ikisem seslerini çykarmana oturdular. Araba bolsa bir tadyrgyl ýörek barýardy. Durduguly kimdir beri özlerini aňkap berendirip howatyrlanýardy. Ol ätiýazy ellenmermän mahal öňüde diň salýardy. Entegim köp görmelimay? Hür Jamal oňa jogap bermedi. Ol arabaň üstüne oturup ýadan bolmagy sebäpli. Innol arabaň içinde ýadylan keçäň üstüne uzun nüşüp gyýşardy. Durdugulyň oturan ýeri bir neme giýenem bolsa, hüýrü hamala diýersiň bilgeçliğini edýän ýaly gollaryny gerip ýatyrdy. Täze dogan aýym ýagtysyna geliniň agyryp görnýän alkymlary, ak tüýt ýaly bilekleri Durdugulyň hyýalyny üýtgüdürli görünýär. Ýöne Durduguly öz başyna getiren pikirlerinden öýde howatyr etdi. Şol keçi hyýallar gowmak isleýän ýaly ellerini daldalady. Öz maýdalyna ýörep gelýän ýawzany gör, oň hereketine loňkullap başlady. Hür Jamal ýatan ýerinden başyny götürdi. Beýlek sow. Araba odolky welän ýolundan sowuldy da kötellige düşdi. Bir yerler ýannaklyk meýdan bolup, tögerek ýatyrlyp ýüşürilen küdelerden doldy. Durduguly arabany Hür Jamalyň sürdiýen tarapyna eň terk gidip otyrdy. Gawa döňündäki ýannak küresiniň ýanyna araban sakla. Biledi bolsa maňa ber. Olary özüm gowşurarym. Dur. Olu ýannak küdesiniň ýanyna Durduguly araban saklady. Olar dem salym seslerini çykarman diňşirgen durdular. Az salymdan Durduguly küden gawa daňyrtyndan iki tane adamyň ýözlerine tarap goýlap gelýänini gördi. Hüýri arabadan düşdi, adamlara tarap ýöneldi. Olar nämedir bir zat barada pışırdaşyp gürleşdiler. Hür Jamal ýene dolanyp geldi. Biledi olary gowşurdum. Olar sen ýanyna gelmäge çekinýärler. Özüňem çarşagalla şu ýannak küresini sök. Şoňa şagynda sen däneliň bolmaly. Dänen hakaýaty olar bolan soň men Olar nerden denen hakaýaty bolýarmyş? Olar bigaýrat, binamsa adamlar. Olar ölüň kepenini soýga. Ýöne sen men şu bolan sowda razy dälligimi bilip goýgan. Men gatyn näradydyr. Ýeriň ýeňi bolanlygyny olaňda getir. Durduguly haýal etmän küden aşagyna gydaneleri arabasyna ýüklemäge başlady. Dur canavar. Gaýdyşyn ýene de hüýri arabaň üstüne geçip gyşyrdy. Ol özüni güjüňlýärdi. ýanky adam bize baş berjek adamlar değil. Men olaň hyzmatkäri. Olar galtamanım del,
Oğru cümrem del. Ya doğadan gelen adamlarım del. Sen olar tanıyasın. Olar ova adamları. Olon bar maksady sen elimdäki şok goşa biledi almak. Olar şo maksatlaryna da yetdiler. Sen olara binamyz diýdiň. Şol aýdandan oruna bar bolmagym mümkin. Sana bir sowalym bar durduly. Sonra Şu agyr ýyllarda goly uzadan ýerine ýetýän görmegoý bir gelin taňa göwnmerse. Sen nädirdiň? be. Mine bilmedim ay. Ay, men masalam var ahir. Yeri. Şo gelin ikin ýer bolmaga da razy bolaýsa. Onda näme? Yüreği sap, arası gelin biri daha da razı olmaz. Gelin oňa jogap bermedi. Ol Daniel haltalyň üstüne beren aýta ýşaryp ýatyrdy. Hür Jamalyň öýde bardy gurulýanyň aňyn durdugy, bu gelin şeýle owadan, şeýle sine sagdyn maşgaladygyna ine şu wagt ilkinji gelip göz ýetirdi. Ol mundan ozalony şeýle ýakyndan sinap görmendi. Hür Jamalyň Dolunayın şökletini hasam owadan görünýän süýt ýaly ak hem owadan bilekleri durdugylyň edil gapdalçygyna uzap ýatyrdy. Durdugylyň şo bileklerden ýapşady geldi. Birdenem aýaly gülsiniň naýyn jart eti kulagyna eşdildi. Durduly. Bular owa gelenlerine daň saz berip uratdy. Durduly öýe sagaman gelenliklerine begendi. Ol arabadan düşüp öýlerine uranna Hür Jamalyň ýaýdan turanyny gördi. Şuňa bir daşdan Durduly ýygyna dolanydy oň ýanyna bardy. Sana ne muli? Sen ağlayanmı? Ne muli? Maňa hiç zat bolunok. Ýöne men aglaman nädeýin? Sen näme üçin ağlayan ahir? Sebebi näme? Oň sebäbini sen düşünüp bilmersiň. Onu özümem düşündürüp biljek däl. Ondan men aglamda aglamamda saňa näme? Men neniň aglamayyn. Görýän göli men garygşy ýeti bolup barýan. Ýeke galyp barýan. Dep düýnüň özünden bäri men siziň özüňiz öte aýalyňyza da ýigrenji göründim. Men oňutlugyň apdalyny görnüp bilmedim. Bir Jamal bir ýerde ağlar ýaly ütküşük bolan zat ýok ahir. Sen gaýta begenmeli. Sen ulal kışyň ýesi boldun. Şu tohumluk däneleri tapyp bermedik bolsaň, biz nähil agyr ýagdaýa düşerdik. Sen bize tohumluk däneni tapyp berdin. Diňe şoň üçinem biz sana minnetdar bolmaly. Ha sen bolsa aglaýasyň, goýan goý, goý. Sen bir günüň bir gezek wakan görürme diýe. Men şu durmuşda özümiň yekeligimden oň üstüne de adamlaryň meni ýekirýändigine gynanyp aglaýan. Hür Jamal öýlerine girdi. Durdugylyň oňa new tagyrdy. Bu geliniň göz ýaş dökmegine özüniň günäsi bar ýaly bolup döýdi.
Şownun ertedi ýer bilen türümçiler ýene-de dağ etegine ýygnandylar. Yerleň tagtdan çykar gorkut bardy. Şoň üçin täheriň çygynyna olar agda berilip bilen işe başladylar. Kalhodyň maslagy anyna golok, aňyrdan uly şatlyk bilen geldi. Dur. Eşitdim. Tohumluk däniler tapanyňyzy eşitdim. Alay sen durduğunu gaty başarnykly adam ol. Tapaypsyň ay. Hani gurrun bersene. Sen olar nereden tapdın? Kim eken aýdar halanlar? Ay o zatlan gurrunny soň ýere gelen aýdaryn aýt. Häzir ursa ekse başlaýyn. Anna olaga. Han sen başla. Senden ýaşulymyzam ýok. Eliňem haýyrly. Ey, ben şol kıyalı tolgunan yerim yok bolsa gerek. Ene her bir sana oturmalı, kuş vursok däneler. Ene köpür sap yatan boz meydan. Ene de kalvarasa dayhan adamlar. Aman kulağa, han başla bak hali, mirin mün bolsun. Ay aýlanyp günler geçdi. Beýliň bakar ag ekinler üçin diýsen amatly geldi. Boğdaýlar bolsa dekilen ýaly bolup gögerdi. Agyşyllaşyp oturan maýtaly meýdanlar gelşine geldi. Ýady bilen Tomsyň tepkidine dag etegine gözelligi görmäge göz gerekdi. Bakar bilen Tomsyň tepkidine Gülsüm osloksyz ýagdaýda bir kemislik tapyny durberdi. Özüniň ýalňyz howtar bolan bir mehriban aýalyň beýle ýagdaýa düşmegi durdugylyň dünýäsinde araldy. Gülsümniň taby bolsa barha peselýärdi. Durdugy. Dağ etegine maýsaly meýdanlar. Häzir men gözüňümde. Gören adamlaryň tarypyny ýetirýärler. Meni şo ýerekdi. Şo giň sahraý meýdanlara teredeýin akşyllaşyp oturan maýsalary silaýyn. Enteksin taýyň pis ahyr. Elindäki bäbiň ak sultanam ýa el tutar boldy. Birden gaýry düleými? Maňa hiç zat olmady. Ak sultanyň kimide belki. Şo meýdanlaryň arasynda huwasy ýaraýdy. Men özümiň ýüregimdäkini diňe saňa duýdurýan. Häzir men şo ýerleri şeýle bir göresim gelýär. Hiç diýip aýdarýan lel. Durdugy aýalyny dağ etegine gitdi. Gülsüm bir geňti bolup oturan maýsaly meýdanlara, aňyrty görünmez gülälekli ýapylara uzak wagtlap teretip durdy. Oň ihlat bilen teretip duruşy durdugylyň kalbyna ömürlük galdy. Maýsaly meýdanlara bakyp mähri garmady Gülsüm, özüniň koltugynaky bäbeg ak sultanyň maňlaýyndan taýly gedek okşady. Men bir zady öz adamymyň ýerine düşenligine begenýän. Şu özellikde özümiň azda kenne şerikçiligimiň bardygyna begenýän. Şu görünüşe bakyp durmaň özüm uly baýlyk. Tükünmez döwletlilik ahyryn. Bir adamyň durmuşy, ýaşaýşy
şügden galla meydanlaryna bagly. Olaň ertirküne bolan umydy, arzuwy şu ýerden başlanýar. Bahar fasly bilen Tomsun sepgidini Gülsün aradan çykdy. Ol gejicik ak toltany yetim galdyrdy. Biýagdaý durdugula diýsen agyr degdi. Tomus hatırlı geldi. Ekilen boğdoylar başına giden ýaly gögürdi. Däne getirdi. Kalkoz adamlary ulu şowgun bilen ora gordular. Owa adamlary ulu şowgun bilen harman atdylar. Bu şowguny owaň ullun kıça hemmet gatnaşdy. Diňe bir adamyň bu şowguny şärikçiligi ýok galdy. Ol Hür Cemal. Hiç kim oň adyny tutmady. Oň özüm ýürek edip köpçüligi goşulyp bilmedi. Hür Cemal. Sen atyňy ýeke çapma. Seňim ýyly goşulmagyň. Ýylyň bile zähmet çekmegiň gerek. Eger isleseň men saňa beýişde kömek edip bilerim. Hür Cemal ýekelik bir gowzat däldir. Neden soň men ýyly goşulyp bilermikem? Men özümiň ýazyk kyllygymy bilýän. Neden soň ýylyň arasyna barmagy ýüregim eden ok. Ýoksa da, indi sen öýlenmek ýalyň ýokmy? Ýazyr Gülsün pagyryň mazarynyň gumam solmandyr. Şeýle zat diýmeginiň sen diliň bar ýa. Düýämin pataby kılmagy başaramok. Ýüregimdäki dilimde. Ýöne bir zat bilýän. Inni maňa bowoda ýazylganlyk ýokdur. Owan terk etmegim gerek. Sen aýtdyň näme? Nire etjek ahir? Owan taşlap gitmek ýok, men hiç sa düşünem. Owa ýalym edi zat bamy. Oň alamy edi zat bamy. Ýylyňa ýetip bilmeýän öz owasy. Sen bolsa, Ay şeýledirle weli. Näme üçin diýeniň sebäbini özüm bilemok. Ýöne bir zada oňut göz ýetirdim. O adamlar men ýüzüme bir hil şüphe seridi. Men ýylyň gözünden düşen bolmagy çemeli. Owan terk etdi. Oň nirägdenni gören bilen adamym bolmandy. Özüniň dugullyşyr goňşunyň nirägdenni durdugulym bilmän galdy. Durdugulyň göçüp gitjekdigini aňanam bolsa, edil beýle duýdansyz gidäýär öýtmendi. Hür Cemalyň özüm bu arada belli bir zat aýtmandy. Inni ondan märem 40 ýyl geçipdir. Şol uzak aýryçylykdan soň olar bugün durduglagan gyýdy ak toltanyň öýüne duşdylar. sen şo gidişiň bolly Hür Cemal. Biz sen tas ýadymyzdan çykarpdyk. Ol az möhlet bolmady. Şol uzak möhletde siz bolmayan ýadymdan bir jegem çykmadyňyz. Men sizi
Sizin ayalınız gülsünü her gün men ýaly atladım. Şo döwürde bolup geçen zatlaryň ähelsi dek düýünüň özünde bolup geçen ýaly bolupdyr. Ýyllar adamlaryň ýüzüne öz tagmasyny basypdyr. Şo tagma kimiň ýüzümizde de görünýär. Garrylyk adam silhak goýanok. Men garrylyk ähli zatdan ýokuş görýärdim. Ýöne näçekde. Olene men başyma da düşdi. Ha o garrylyk bilen emne öwrenşmeli bolduk. Biziň çalaran saçymyza ýygırdatan ýüzümize inni hiç ýyl derman peýda etmedi Ýurjamal. Oňa aklymyz ýetýäli. Ýurjamal hälden bäri eline saklap durundygyň şeýini kynlyk bilen çözdi. Oň içinden bir wagtky goşup biledigi çykardy. Yapraklaryň arasyndan düşýän gün şöhretine bir täsin biledikler bir enaý ýylpyllaşdylar. Biledikleri görün durduglagan süňe gowşap gitdi. Durdugly. Sen menden razy bol. Men özümi siziň ýanyňyzda, diňeler siziň ýanyňyzda da del. Bütün owa adamlarynyň ýanyny günäli azaplyýan. Ay geçeni geçti bilip inne o zatlary sen ýatdan çykarmagyň gerek Ýurjamal. O günleri onu dinni. Ondy bilemok. Enenni ençemi ýylyň içidir. Men özümi juda oňoýsuz duýýan. Her gün ýen ýaltyň aýalyň gülsün men düýşme gyrýe. Geceler hopup yerimden galýan. Men bütün owaň ýanyna da ýüz gara boldum. Aslynda men il gün üçin näme peýdaly iş etdim. Geçmişime ökünýän. Ýöne enne oň peýdasy näme? Soňam men deň aýalyň bilen razylaşyp bilmedim. Görnüňler aýtmaň. Sana ne hile agyr düşýändigini men bilip durun. Ýeňil düşenok. Bilýän. Siziň şo döwürde bitiren işiňiz bolýan. Men hiç wagt ýadymdan çykmaz. Siz şo gedek owa adamlarynyň behwidi üçin, galhozyň behwidi üçin ul iş bitirdiňiz. Aýalyň gülsüniň adam kärçiligini, giň öwrümligini häzirem oturup hayran galýar. Ol özüniň ähli zatdan iyi görüp ýören zatyny ýalňyz ýadygärligi ýülçin makslady. On däne çalşdy. Şo däneň birisi soňra müňledi. Ol harman boldy. Şo wagtlar şeýletmeň özüm ul edermenlikdi. Siz ul iş bitirdiňiz. Ul ýylyň alkyşyny aldyňyz. Bilinmeýän galýan zat ýok. Adamlar ähli zat bilýärler. Häli häzirem ýatlýarlar. Ýurjamal kynlyk bilen gürlýärdi. Ol agyr ýugdundy. Öz ýanlaryny del adamyň ýokdugyna göz ýetirenden ol ýene-de müýünde häňde gürledi. Gülsün pahyryň özü gelip berendigini men bir biledikleri oňa öz elim bilen elinje gowşururdym. Oň bilen razylaşyrdım. Öz günämiň ötülmegini haýyş ederdim. Ýöne arman o diýenime bolmady. Ine men ýanymda oň gyz otyr. Şo wagtky bäwejik inni bir maşgalaň eýesi. Maňa gyýa gözi bilen bakma görün gyzym. Ýok, ýok. Men başaryp bilsem size diňe himayet ederim. On soňam tidiň şeýdip göni gelmeňiz, ähli bolşýaly boyun almaňyzyň öýdem mertlik ahyryn. Ak Sultanyň bir biçara ýaly nefsi agyrdy. Oň bolup oturuşyny görüp boğazda boldy.
Durdugulaga gyzynyň ýagdaýyna düşünüp, ol öňünden sowmak üçin ýyllar boýy ýüreginde berç bolan sowaly orta atdy. Men senden bir zat sorajak, Hür Cemal. Ýöne çynyň aýt. Şu tohumluk denen oğlan sen özüň müdün ya başga birimidi? Olar alyp giden men özümdim. Wally. Men on çörege dar bolwa däl. Sizdäki biledikleri ele salmak üçin şeýitdim. Şu biledikleri basdaşýaly bolup Gülfiniň elinden alasym geldi. Dogrusy men özümiň ýüregimem sennedi. Ýöne weli sen maňa çygyt ýalagym göwnüň ýokdugyny gözüm etdi. Hey, dogrusy mene beýle zatlary aňmandyrnam. Men çaklamalam dogry bolup çykdy. Sen töwekkelçilik etdiň. Men biledikleri şeýle hilelik bilen siziň eliňizden aldy. Bir wagtlar harty dünýälik edip, köpüň zadyna eli tutmagy milt edip bilen baýalyň ýüregine nädip rehminip bildik. Durdugylyň şonu bilesi geldi. Ýöne oň kalbanaky bir düşünükli sowaly aňan ýaly Hür Cemal ýene-de öz başyny gurlady. Adamlary durmuş özgördüýä goňşy. Durmuş olary okudýa, olary öwredýä, olary terbiýelýä. Menem durmuşdan köp zat öwrendim. Baýlyk diýilýän zatyň diňe zatdy dälligine göz ýetirdim. Baýlyk ilgünüň alkysy iňmuli baýlyk eken. Adamlara ýaşylyk edip bilseň, şondan uly baýlyk, şondan uly bagyt ýok eken. Ýoksa näme? İlgünüň alkysy mukaddes zat bolmaz. 40 ýyl mundan uzalky bolup geçen şu waka häli häzir maňa rahatlyk beren ok. Men diňe özüm bilýärdim. Özümiň owadan hem haýwatlyk kesbime goňýardym. Özüm beýlik adamlardan akylly saýýardym. Ýöne welin bar beýderek zat eken. Ay şu zatlara inni göz ýetiren bolsaňyzam ýaxşyla. Eleliň ýaryndan gaýtmagan peýda diýipdirler. Hawa. Siziň alanyňyz alkys boldy. Siz ýaxşylykda tanatdyňyz Durdugly. Ýylyň dilinden düşmediňiz. Arman men zatlary giýjirek düşündim. Hiçden giýiş ýaxşy diýipdirler. Häzirim merkilli. Her zat öz durmaly ýerinde dursa ýaxşy. Her zat özüniň hakykyna gowuşsa ýaxşy. Bu bedelikler sizinki. Sen gyýdyň ak sultan, oň hakyky. Siz bular alyp amanat zat adamlary awryň üstünden elten ok. Siz bular alyňdy. Menden razy bolun. Siz razy bolsaňyz men bu dünýede başga dilegim ýok. Ondan ýa arkyn olun gelneje. Siz o zatlar üçin hapa bolmaň. On soňam ýaşy net bilen gelen adyma biziň gapymyz mydama açykdyr. Gelip duruň. Sen maňa gelneje diýdin. Sen şoşamay sözüň men kalbymy nähili howsala talandygyny bir bilsedim. Ömrüň uzak bolsun gyýdym. Gelerin. Ýaxşy niyet bilen gelerin gyýdym. Men käte öz hyýalymda ölüm ýatdygyna baş goýýan. Öz ölümme garaşýan. Ýöne welin men halym soramagy gelýän adam ýok. Men gapymdan hiç kim girip çykan ok. Men käte öz hyýalymda bu dünýe bilen hoşlaşýan. Men jaýlamagy,
men bilen hoşlaşmaga adam gelenok. Hiç kim men ölümme gynananok. Bir ayrılgançlar. Şeýle zat ýatlamagam gorkuly. Hür Cemallaýda hälden märi eline saklap oturan biledikleri durdugulaga elin gowşurdy. Ýaşyl bolsa olary gyzy aqtoltan uzatdy. Biledikler şol öňkülük ýaly täsirni täzedi. Olar jadylly, mehri ıssady. 40 ýyl mundan ozal elden giden bir ardaly biledikleri teredip durdugulaga ejizledi. Ağışıllaşıp oturan maýsaly meýdanlar oň gözüňe geldi. Gyzy aqtoltanyň bäbekligine keşfi gözüňe janlandy. Aýaly Gülsüniň maýsaly meýdanlary uly goň sülen seredip duruşy ýadyna düşdi. Gülsüniň mehriban keşfi durdugulagan kalbyna täzeden direlli. Ýagşynmy? Sag bolun Durdugly. Men turdum. Meni yaman ýürek bilen ýatlama görýän. Hür Cemallaýdan hoşlaşyp turup gidenni Durdugulaga duýman galdy. Ol şinnidem öz pikirini gümra bolup otyrdy. Bu wagt oň öz gurruny özüne ýetikdi. Ol öz-özi bilen gurlaşýardy. Aqtoltan bolsa ýaşlykda hata goý beren bir biçara aýalyň ýerinden nefs agyrjylyk bilen garap galdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz Magtymul Muşyýewiň Biledi zatly radio ýyny dinlediňiz.